Salowmaleýkim eziz ildeşler. Ilki bilen hemmäňizi bu gün 15-nji oktýabr 2021-nji ýyl mübärek juma güni haýyrly jumalar dileýän hemmäňize-de. Allajan ýene-de näçe jumalara özi ýetirewersin ählilerimizi. Ähli ümmaty ümmedi ümmedi Muhammedi esasan hem Türkmenistanyň halkyny bu kyn günlerinde agyz birikdirmäne, näçe kynçylyklar hem bolsa agyz birleşmäne, halkyň bileleşiginde güýç-kuwwatyň barlygyna, ýagny türkmen sözüniň hem türkiman asylly söz bolup, Imanly türk diýen bir nemelerden getirdiklerine görä hany ansiklopediýa zat gaýtalap oturjak däl elbetde garşyňyza çykandyr internetde kitaplarda žurnallarda zatlarda. Diýjek bolýanym bäle esasy eziz türkmenistanlylar bildirjek bolýan birinjiden Allajana şükür Biz bu güne gelip ýetdik. Diýmek, bar entek ýaşajak günümiz. Alladan-da dilegimiz şol zaten. Nesibämizde bar bolsa, ata Watan topragyna baryp ýetmek nesip edenden. Sebäbi hemmämiziňem oglumyz, gyzymyz, çagamyz, ýakynymyz, uzagymyz bar. Hemmämizem ýakynlarymyzy biz Allaha amanat etdik. Hemmämizem Allajan, Hudaýjan diýip otyrys. Tapawudy ýok. Kim bolsak bolaýaly. Biz kim diýen soragyň ýekeje jogaby bar. Biz elhamdulillah musulman ümmaty Muhammet bir agyz sözden Türkmenistanyň graždanlary, Türkmenistanyň raýatlary. Hem-de esasy mübärek mübärek diýjek zadym Allajan nesip etse Gutly dogum haftasy gelýär Pygamberimiziň sallallahu aleýhi wesellemiň on ýedisinden on sekizine geçen gije Gutly dogum haftasydyr dünýä gelendir Dünýä gelen güni gutlanýar we bütin hepde boýunça diňlenýär. Mewlidler okalýar, aýat-Kuranlar okalýar, sadakalar berilýär, toýlar berilýär, ýatlanylýar Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gowulykda zatda. We köp dilegler, dogalar edilýärmiş şo günlerde. Şo gijede hem esasy gaty mübärek bir gije-de boljak eken. Indi bärden esasy diýjek bolýanym, Pygamberimiziň sallallahu aleýhi we sellemiň biziň halk hökmünde, türkmenistanlylar hökmünde nä derejede tanaýas, nä derejede bilýäs. Hawa, elhamdulillah musulman diýýäs. Ýöne Pygamberimiziň sallallahu aleýhi we sellemiň ynsanlyga beren soňky weda hajynda okap giden halka weda hutbesini Bütin ynsanlyga goýup giden nesihatyny näçämiz okadyk, näçämiz bilýäs? Ki, Allahyň Resuly Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem buýurmyşdyr ki, Size Kuran we sünneti bırakýaryn, goýýaryn amanat hökmünde. Şolara symsyky sarylsaňyz, hiç bir bela başyňyza gelip bilmez, şeýtanam siziň araňyza aralaşyp bilmez. Eliňizden gelse, kyn görmeseňiz, internetde tapyň, zatda tapyň, türkmençesi bar, türkçesi bardyr internetde. Ynha şu görkezişim ýaly, men şularrak tapdym Pygamberimiziň weda hajyndaky okudygy hutbelerden. Esasan hem şu taýda türkmençesini gözledim welin internetde tapyp bilmedim. Şol sebäpli hem bir paýlaşmany makul gördüm. Hany aramyzda elbetde din derejesi, takwa derejesi has hem laýyk bolup biljek ynsanlarymyzyň, agalarymyzyň, doganlarymyzyň, daýylarymyzyň bardygyny bilýäs we umýas ki olar Bu Weda hutbesiniň türkmençesini Türkmenistanyň halkyna, türkmenistanlylara, asly ähli dünýädäki türkmenlere, ümmaty Muhammet hasaplanýanlaryň arasynda Weda hutbesini has gowy we has takyk derejede okap size ýetirerler diýip umyt edýärin. Sebäbi biziň bir takwa derejemiz o derejemi dälmi belli ki ýetip bildik. Belki ýetip bilmedik, belki elimizden bolşy ýaly hakyky musulman bolup ýaşap bilýäs ýa-da ýaşap bilemzok. Indi şu taýda diýjek bolýanym weda hajjyny, weda hutbesini Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem birnäçe. hutbeden ybarat eken, soň jemläpdirler, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Arafat güni, Arefe güni, baýramdan bir gün öňinçä Arafatda yrat etdigi ilk hutbe Jübeýr bin Mutim, Jabir bin Abdullah we Abdullah bin Mesud radiallahu anhum sahabelerimiz tarapyndan nakl edilýär we buny Tibrizi meşhur din yslam alim alymlary şu taýlarda bar. Mukaddime, Tirmizi, Darimi, Müsned, Ibn Hişam, ýagny belli dünýäde tanymal geçip giden halal musulman bendeleri bolup tanalanlardan şolaryň tefsirlerine zatlaryndan alnan we has dogrusy has takygy ýazylan şol sebäpli hem Hemmäňizi ýene bir gezek Gutly Dogum haftasy bilen gutlaýan. Allajana şükür oba bu gün ýene bir gowy täzelik eşitdik ol hem malatsy ýene şu ekrandan görkezmeli boljak. Nurmuhammet Annaýew, düýeçi aga Myrat Gurbanow dagylaryna Oskele Polşa Warşawadaky adam hukuklary boýunça gurama gatnaşyp, elbetde, sesimiz bolup bilendir diýip ynanýarys, umyt edýäris, sebäbi biz, ýaş gençler, biz ýaşlar, hany indi ýaşlar diýen wagty elbetde, özümizi, özümiz hakynda diýsek, elbetde bizem belli bir ýaşa ýaşadyk, ýöne bir wagtlar biz ene-atamyzdan soraýan bolsak, näme etmeli, näme etmeli däl diýip, bu gün biziň çagalara, gelejekki nesile, Türkmenistanyň nesline, esasan hem gara bilegi bilen bu güne çenli Türkmenistanda ýaşap, pul gazanyp, hökümede bir dil galdyran halk däl bu. Gününem görýärdi, hökümet bilenem işi ýokdy. Günden görýädem, oňuşýadam, ýaşaýadam gül ýaly. Tapanyny tapýardylar, iýediler, içýärdiler, sowýardylar. Toýlara, sadakalara, märekelere gatnaşýardylar. Daşary ýurtlara gidýärdiler, gelýärdiler. Bu günki gelip ýatan bu ýagdaý, elbetde, Allatagalaň özi dürtüp durandyr. Muny Kurany Kerimde hem bolşy ýaly, Kurany Kerimde hem bolşy ýaly, aýdylyşy, aýdylyşy we buýruk berilişi ýaly, zalyma diňe dur diýmeli däl. Sebäbi ol seniň dur diýeninden netije çykarmasa, netije çykarman hem üstüne üstülik hemişe özüniň soňuny ýakynlaşdyrýan wagty zulmuny artdyrýan eken. Ynha şo maşgalalary bir-birden aýyrmasy, ýollary ýapmasy, näme ýollary näme sebäpli ýapdy, pandemiýa bolanda-na, nirde ýok pandemiýa? Haýsy ýurtda bolmady ki, geçen ýyldan aýdyp otursak şu wagt prostoý ýekeje primer, bütin dünýä maska dakyp, arasynda aragatnaşyk saklap ýörkä, bular Türkmenistanyň halkyna gadagançylygam getirmedi, maskasyzam gezdirdi bir ýyllap, halkymyzyň saglygy bilen risk etdi. Halkymyzyň saglygy bilen oýnady, riskowat etdi. Haky barmydy şony etmäne? Ýurduň ýolbaşçysy hökmünde. Üçin bütin dünýä pandemiýa diýen wagty mende ýok diýip maska dakan adamlara jeza kesip gezdiler. Munuň özi hem aslynda ulakan bir jenaýat. Nämä esaslanyp, nämä daýanyp şeýle karar berip bildi? Bütin dünýä ýaýylan zat. Türkmenistanda ýok diýip. Bu ýyl bolsa bütin dünýä azrak arkaýynlaşandan soň maska dakmaýana çäre görüp. Neýse bunlar barada däldi tema. Esasy Allajana şükür. Hemmämiz sag salamat ýetip gelip otyrys bu günlerde soňunam göreris. Duşmanlara-da duşman diýende indi duşmanam däldi aslynda bar bir nemeden çykyp duranlar näme indi her kim bir şahsy pikirimi aýdaýyn şu taýda bir iki minut. Her kim şu gelip düşen situasiýadan bir çykyş gözläp ýör. Elbetde režimiň tarapdary bardyr. Oglanlar urup ýörler, kowalap ýörler. Şahsyma seretsek men bir ýarym ýyldan bäri ýakynlarym bilen gürleşemok, habar alyp bilemok. Prosta eşidýän kän degenaklar, azar berenaklar. Ýöne meň bilen hiç haýsysy gürleşenok. Sebäbi geçen ýyl uje her haçan aýdylan bolmaly, aglabam jaň etdiler, gürleşdilerem goýdular. Wobşim meň bilen hoşlaşdylar. Men uje garantiýa berilipmi diýende žiwoý görmeýäňiz, ölýä konkretno diýendirler, näme diýdiler bilemok. Garaz, hormatly adamlar. Bagyşlaň şu taýda gelip geçeýin. Eziz adamlar bagyşlaň. Şu taýda diýjek bolýanym Allah jan owal saglyk bolsun enşalla. Allah beýikdir. Biz çagalarymyzyň gelejegini, ýurdumyzyň gelejegini, bütin Türkmenistanyň gelejegini halk bolup karar bermeli we dogry ýoldan ýöretmeli. Ýurdumyz gülläp öser ýaly, anha şu baýdagymyz biziň buýsanjymyz bütin dünýäň ýüzünde parlap durar ýaly we näme diýipdirler? Türkmenistan dursun, bütin dünýä dursun, türkmen halky agzybirdir. Hoş saglykda görşeliň, sag salamat boluň. Agzy alany agzy bir, agzy biriň taňry bir, agzy alanyň gaňry bir diýenleri. Hoş sag boluň adamlar. Hemmäňize-de minnetdar.